Hazreti Muhýeddin ibn Arabynyň eden dogasy. Ýa Gutdusu, gaddisni minel uýubi wal afat, we tahhirni minel zunubi was seýýat. Ýa Salamu, sellimni min kulli wasfin zemimin, wej'alni mimmen ýe'tike bi galbin selimin. Ýa Rahimu, irhamni bi duhuli jennetike, we tena'umi bi gurbike we ru'ýetike. Ýagny, Eý Gutdus atly Perwerdigärym! Sen meni päk etgil barça aýyplardan we barça afet we belalardan. Sen meni arassala barça günälerden we barça erbet ýagdaýlardan. We eý Salam atly beýik Taňrym! Sen meni salym saklagyl her bir tereke syfatdan we sen meni salym ýürek bilen öz huzuryňa barýanlardan aýlandyr. Eý Rahym atly beýik Allah! Sen maňa rahm et, meni öz behiştiňe salmak bilen we öz ýakynlyk nygmatyňdan hözir almak bilen we mübärek didaryňa ýetişmek bilen. Amin.